4 tapqırdan ibaret bolan Mari Tejene Aşgabat ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň urwynça 335 km aralykda geçirilen köpçülikliň velosiped ýürüýüşi bayramçylyk gününe paýtatmada jemlendi. Munyň özi Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň kabul kararnamasyna laýyklykda her ýylyň 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped günü diýip eglan edilmeginiň hormatyna gurulan sagdynlyk şäheretsizdir. Uzak aralygy velosipedli ýürüýüşe gatnaşyjy turgunlary paýtatmada Aşgabatdaky velosiped binasynyň ýanyna gelip, bu ýerden hormatly prezident bilen gatnaşmagyny köpçülikliň velosipedli ýürüýüş şäheretine goşuldylar. Häzirki döwürde Lukman arkadamydan başyn başlany sagdyn durmuş ýürüleri hormatly prezident bilen ýol başçylygyny üstünlikli dowam etdirilýär. Şununla baglykda sagdynlygyň we ruhy berentligiň ýurt hökmüne ikrar edilen Türkmenistany köpçülikliň beden terbiýe, sagardyş hereketini hemde ýokary netijeli spordy ösdürmek meselelerini döwlet derejesinde ähmiýet berilýänligi bellerlikdir. Üstünlikli tamamlanan velo ýürüýüş häzirki wagtda gaýtadan dikildirilýän gadymy ýüpek ýolunyň ähmiýetini, halklary, ýurtlary birleşdiren, häzir uly ähmiýeti eýe bolan gadymy ýüpek ýoluny Türkmenistanyň möhüm orny eýeleýänini, halkymyzyň baý taryhy, medeni mirasyny, jemgyýetde sagdyn durmuş ýürelgesine wagt etmäge, watanymyzyň halkara giňişigine sport awrany hasam ýokurunmagy gönükdirlenir. Velosipedli ýürüýüşleri dünýäniň ödürli ýurtlaryna durmuş sport hemde ekologiýa taslamalarını şeýle başlangyçlary gollamak üçin geçirilýän jemgyçilik ähmiýetli çärelerden biridir. Bütün dünýä velosiped güni parahatçylygyň we dostlugyň ilçi hökmünde sportyň giň mümkinçilikleri açýan halkara baýramydyr.